Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerini rowaşyk ardy edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimizi başlaýar. Biz şu Lewap vilayetinden Türkmenistanyň at gazanylmasy Rozy Muhammediw studiýamyza çağırdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler. Dutarda Ağa Murat Joraýew, Gajakda Ağa Mehmet Mustaqyp. Studiýamyza hoş gördük. Rozy halipa nusxaw şahyrymyz Magtumulynyň goşgulary Dinge Türkmen döwletimizde, Türkmen ilimizde däli bütün dünýäde o şahyryň goşgulary belli. O şu Magtumul şahyryň goşgulyny beýleki goňşy döwletiň hem bagçylary, aýdymçylary hemmeti aýdym aýdyp be goşgularyny. Indi Lewap vilayetinde Magtumul şahyryň bir sözlerini bagçylar aýdym aýdýan şu Magtumul şahyr barada o Lewap vilayetinde bagçylaryň dilinde näýle aýdymlar aýdylýar, şolar dogrusynda gurrumy başlap berdi. Ajaýyp eserleri, ajaýyp goşgulary döredin Türkmeniň beýik akyldar şahyry Magtumul Pragda Lewap ilinde uly destan döredilen. Şol destan edil bir ýakynlarda döremedik. Maňa şu destany birinji halipam Hakbagşa öredipdi. Hakbagşa onuň öz aýtmagy boýunça öz halipasy Nazarbagşa öredin oňa. Nazarbagşa halipasy Karkarbagşy oňa kakasy Alywyz lakamly Durdubagşy oňa da Saltyk bagşy ene şeýle uly döwür taryhy geçip halipa şagirt bilen bizim günlerimizde gelip ýeten de şey. Şunun döremeginiň özüniň ýürüýte sebäpleri var elbetde. Magtumul Pragy ilkinji bilim sütünini, ilkinji bilimi Lewap ilinde meşhur bolan medrese İdris we medresesinde bilim alıp onu okap oturan. Ondan soň Magtumul Pragy ýene de bir näçe ýyllar geçenden soň, ýaşy bir näme dururdan soň ýene Lewap iline barıpdyr, ýene öz okap gaýdan medresesine dahil bolupdyr. Şo ýerde Lewap iliniň owalarynda, toýlarynda bolupdyr, adamlaryň arasynda bolupdyr. Hem paýgasa ýugurulan dürdäne seçilerden düzülen goşgulary bilen, namalary bilen ol halkyň göwnlerini awlapdyr. Onda men şol Magtumul Praga destanynyň bir parça aýdyp berin. Ony meniň birinji halipam Hakbagşy şo destany şunuň ýaly edip başlardy. El garaz muhtaser ýigitň gyýyz ketmede, duz ketmede, gylaw keser. Eger olam ketmese onda aýdym bilen saat keser diýipdirler. Habar kimden al? Türkmeniň beýik akyldary, şöhret äleminiň ägirdi Magtumul Pragadan al. Ol indi bigerek Lewap ilinde aýlanmagy, ertara bolanyny bolup görmegi, öňkü okap bilim tälimi öwren gaýdan İdris baba medresesine dahil bolmagy ýüregine döwdi. Medresanyň ahuny Niýazy Halypany ony ýürüýte görmegörse çağırypdy. Udak ýoluň şaýyny mäkamdan tutup Magtumul Pragy nirdeseň Lewap il diýip ýol rowany boldatlanıp ýol udak gepiň gysasy ýagşy sürüp Lewap iline öňkü okap bilim alıp tälim öwrenip gaýdan İdris baba medresesine barıp ýetdi. Halajyň Gylyraýak owasynda ýerleşen İdris baba medresesi dünýäniň iň bir meşhur medreseleriň biridi. Bu ýerde dünýäniň köp ýurtlarynyň talipler, toplar gelip bilim alıp tälim öwrenip giderdiler. Magtumul Pragyny bu ýerde güler ýüzi bilen garşy aldylar. Dul tagam berilip hödür kerem edildi, mihmana uly herde tormat edildi. Bu ýerde hala hwa toraşyldy, gurrunçylyk boldy. Gurrunlaryň arasynda Magtumul Pragy özüniň medresanyň ahuny Niýazy Halypanyň ýürüýte çakylygyny gelindigini ýaňdadan da bu ýerde köpler ony uly höwes bilen, uly gyzyklanma bilen kabul etdiler. Eger bizim ahunymyz ony ýürüýte çağıryp getiren bolsa, onda bu gelen mihman ýönümöni adam bolmaly däl diýişdiler. Ýönü näme? Şu soplarym
dünyanın türlü yurtlarının bolşuları yani türlü kıyafetli de. İçinde kahvelerinin arasında hışı kurumlarım tapılıverdi, eşdiler eşdilmedi. Ay, bizim ahulmadan özümüzde şunça soğupulur, şunça müderrisler var ki yeni birini çağırıp getirmek neme gerek oldu ko deyişip. Bu gelen adamın kimliğini bilmeyen, onu tanıman, onun gelinini kıskanıp başladılar. Bir kısani yok nazıra soğupulur olsa, bunu bolur bolmaz soğarlarım beri vurdular. Maltumul Prag'ı bu belli soğarlardan çen tutup, bu soğupulurun hali bilim öğrelerinin öğren yöntemdiğini bildi de, aha soğupulur, mene bu dünyanın şunun yağlı sırlarını bilyendirin veliyin, siz verin bilyem kanı diyen terzde, kalem alıp namani gönderdiğim bilmez min, efsun urup fütüsünü indirdiğim bilmez min deyip bir namacılar oldu, gör bak namacılar oldu. Alın alın amanı gönderdiğimi bilmezdim. Efsun urup hükmünü indirdiğimi bilmezdim. Arş üstüne kaldırıp mindirdiğimi bilmezdim. Arıyordum ağlayıp dindirdiğimi bilmezdim. Eşekimini taneye geldirdiğimi bilmezdim. Ay hüsnü kemine perinden çınmatın deyip vardım. Hatta çınna bul koytunu saçını açıp gördüm. Süleyman'ın tahtından geldi laf haber verdim. Kuş konum deyip başıma eğip bilhengine vurdum. Çarşımını çarşıkıyı kondurdum bilmezdim. Oh, hello, Şervan Hanım sevdasıyım sevdadır. Kullandırıyan bir şarkıya kıyamet mutfadır. Yüzüme kapırım hem tatlıvrayı kovadır. Aşıklığımı dostum diye yapma duyum deryadır. Kırdır kodunu kırkaşını kandırdığımı bilmezdim. Bilmezdim Takmışkanım akılbek dünya beni kaydırdı yey her yayım ediyor Allah. Dağın yeri kıyıvanı tartarılan oyunu korkup erdi kendini yüzgün çayı her kırgülün bir yarpağı dağdaşı eyleyip döndürmeyi
yarati ağzım çeşmesi ey safra bir ve yarati Süleyman ne kahtbi tindirdim ey Süleyman de kahtbi tindirdim ey Roz halipa sağ ol. O şu magtumul barada destany o halipam haqqy bagşyny öwrendim diýdin. Indi haqqy bagşy bilen ilki duşuň barada. Haqqy bagşyň bir aýdan aýdymlar barda. Şonun alan täl bilen barada gurrumy dowam etsek. Haqqy bagşy meniň birinji halipam, ilkinji gören halipam. Haqqy bagşy men owamyň owadoş bagşym. Ol halagyň azy owasynda şo ýerde ýaşap, şo ýerde de dünýäden öten Haqqy bagşy dogry ol hem tirmeçi hem desançy bagşy bolup öten. Ol onun gowrak desany toýlarda, märekelerde aýdardy. Men ol hemişe ýany bilen toýlara alyp giderdi. Men indi ol aýdyma başlanda, desana başlanda onun şu aýdyma aýdyşyna, dutar çalsyna, desan aýdyşyna syn edip şol iki gözüm şo ýerde şonuň aýdyma aýdyşyny ha çalsynda şeýle edip öwren oňat bolýardy. Haqqy bagşy onun öz başly bir ýol bardy. Ol şu bagşçylygyň ýollary bir näçe sahalary bölünýärdi. Ene şonuň bir sahada morda şu ertar ýol diýip aýdylýar. Şu ertar ýolunyň ene bir uly halipalaryň biri haraplanýar. Onuň halipatan gaty uly halipalardan bolan. Şimdi şu Haqqy bagşy onuň aýdyma aýdyşynda, onuň destan aýdyşynda, ta çalşynda özüniň aýratynlyklary bardy, hörpü bardy, aýlagylary bardy. Şolary öwrenip galmak maňa dogry geldi. Men şonuň aýdymlaryndan ýene-de şol Magtumul Praga destanynyň bady tabany gördüm diýip bir gowy meşhur aýdymy bar, il halar, il tarapyndan söýlep dinlenýän aýdym. Men de şol aýdymy aýdyp berýän onda. Bolar halipa. Hızdanın bayrından bağlı tavanı vurdum. Bağlı tavanı vurdum. Kulhum ettin bir kulal, ben babanı vurdum. Vurdum. Soğuk kimin dağlarda yağışı yaman vurdum, vurdum.
mani Uyyalar ummani Orum pan verdim Verdim Baktım gülü hoş bultay Akkadidem yaş bultay Akkadidem yaş bultay İmanım yoldaş bultay Vardım kavan verdim Verdim Vardım kavan verdim Alemle hani vardım Alemle hani vardım İmanım yoldaş vardım Vardım kavan vardım Vardım Roz halife sağ ol.